Şu günki gün şu gadar muşkilat bar, eý, sen musulman, musulman, sen şu öz güýjüňi, kuwwatyňy bir dogry ýere sarp edeýin-la. Bir daş-töweregiňi gözle, näçe nefer namaz okaýar? Bir daş-töweregiňi gözle, daryň giň köýnekçi zamany tapylýarmy? Bir daş-töweregiňi gözle. Bir daş-töweregiňi gözle, obaň bir çetinden gir. O çetinden çyk, adamlar geliň diý. Men şu aý aýlygymy diý paýlajak men diý. Näme etjek? Näme diýip paýlajak? Lä ilähä illallah, Muhammedur Resulullah. Terjimesini maňa aýdyp beriň diý siz. Iman, yslam nirde? Kuran nirde? Bu günki musulman iki tarapdan gat. Namaz okaýar, namaz okaýanyna düşünenak. Allah bilen gat. Allah Kuran iberipdir bendesine kepleşjek bolup. Musulman Kuran düşünenak. Allah tarapdan gat. Musulmanyň güni şu günki gün şu. Siz gelip bu günki gün şu meseleleriň üstüne bagan we-de, eger sen şu aýtýan meseleleriň wagan bir hakyky mesele-de bolsa, musulman doganym, şuň dogrulanmaklygy ýoly şu däl. Belki musbet işleme bolar. Ba zybany mehribany, muaddebana, gawulyk bilen kepläp, tüýjülik bilen düşündirme bolar. Iki tarap meseläni aýtmaly bolar. We-de şuň şu gapdalynda şu-da gürrüň bar, bu bu gapdalda gidamaýyl ha, şuny açyklap düşündirme bolar. Ondan soňra-da, siz muhterem musulman kelaly dogançylarymyz, Siz özüňiz jemaat tebligydan näme peýda gördüňiz siz bilýärsiňiz-ä. Ol bir obalary we ol bir mähelle mentakalary ki, owal jemaat tebligy baka näme şury şowgy zowk bady. We şu günki gün şondan kenara çekilen adamlar, obalar, jemaatlar näme şu günki gün güne galyr musulman dogan. Görýäňä sen günbe-gün etýat, hemme zat gowy gaýdyp barýar. Şuň rahelli näme musulman dogan? Raheller muhtelef, emma ummatyň bir derdi bar. Elleti bar, o-da näme? Zäfi iman! Zäfi iman, iman dogrulamaly. Iman musulman doganym, Allanyň ýolunda, Allanyň öýünde, Allanyň tärifi bilen, magybat eşitmeklik bilen, Alla diýip bilen adamlaryň tapylýar. Şu behterin suratda musulman dogan jemaat tebligyda başy. Diniň hiç bir şobesine inkar ýok. Emma behterin suratda şunda bar.